Türkmenistan 1 milyon funt sterlinge satyn alan britan çägesini çapuw ýodalaryna ýazyp atlaryň arasynda gözörlük bäsleşigini geçirýär. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň fonuny Beýik Britaniýadan 1 milyon funt sterlinge satyn alynan çäge Lebap atçylyk-sport toplumynyň çapuw ýodalaryna ýazyldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi anonim şertde habar berýär. Resmi maglumata görä bu toplumda 23 aprelde at çapşygy 25 aprelde atlaryň arasynda gözörlük bäsleşigi geçirilir. Aşagyna 1,13 milyon $, britan çägesi düşelen çapuw ýodalarynyň töweregine şu günler köp adamly ýowarlaryň geçirilýändigini Azatlygyň çeşmesi habar berýär. Tadahanyň habaryna görä şeýşembe günü Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Lebap atçylyk-sport toplumynyň 23 aprelde geçiriljek at çapşygynyň hemde 25 aprelde geçiriljek ýylyň iň owadan akyl teke bedewi atly halkara gözörlük bäsleşiginiň ýeňijilerini syýlamak barada buýruga gol çekdi. Dünýäde koronavirus global pandemiýa sebäpli köpçülikleriň çäreleriň şol sany sport bäsleşikleriniň ýatyrylýan wagty türkmen häkimetleri Lebapda geçiriljek at ýarışlaryna büdjet işgärlerini meýletin mezburi gatnaşdyrýarlar. Çeşmemiziň sözlerine görä maşgala agzalary suwt jogapkärçiligine çekilmedik büdjet işgärleriniň 3 arkasy barlanyp bolar, dawaralara meýletin mezburi gatnaşmaga çagyrylýarlar. 12 martda Lebap welaýatyna eden saparyny prezident Berdimuhammedow welaýatyň atçylyk-sport toplumynyň işleriň ýagdaýy bilen tanyşyp toplumyň çapuw ýodasyna politrek örtügini düşemegiň zerurdygyny, bu işleriň halkara ýülüňlere laýyk getirilmelidigini belledi. Ýatlasak fevral aýynda çöllük Türkmenistanyň Beýik Britaniýanyň Bowen Limited Britan kompaniýasynyň çapuw ýodalary üçin bahasy 1 milyon funt sterlinge barabar 10.000 tonna çäge we örtük serişdelerini satyn alýanlygy ma'lum boldy. Kompaniýanyň ýol başçysy Simon Bowen 20 fevralda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda bu maglumaty tasdiklady. Şonu Britan çägesiniň Türkmenistanyň haýsy atçylyk-sport toplumynyň çapyşyk ýodalaryna ýazyljakdygy aýdylmady. Atlaryň ýynnamlyk we gözörlük bäsleşikleriniň geçiriljek ýeri bolan Lebap atçylyk-sport toplumyna alınıp barlayan taýýarlyk işleri barada 21 aprelde ýerli Türkmen gündegori gazet hem habar berdi. Neşriň maglumatyna görä toplumyň uzunlygy 1800 metrlik çapuw ýodasyny döwrewap görnüşi getirmek işleri hususy berk ýol hojalyk jemgyýetine onanylypdyr. Türkmen gündegori Lebapda durku täzelenen atxanalar toplumyny içinde adam ýaşa bermeli atxanalar diýip tariflaýar.